Sesli makale. Salam mähriban türkmen halkym. Gynansak-da hemmämiziň içi doly. Derdimiz adalatly we saglykly insanca ýaşamak. Emma ýaşap bilemzok. Ýa-da ýaşadanoklar. Ýa-da ýaşamagyň manysyny bilemzok. Adyny siz goýuň. Ýurdumyz parahat asuda asmanymyz bar. Şükür edeliň diýenler. Hakykatdanam ynsanca ýaşamak şuny ýaly diýip öz-özlerini aldatýarlar. Ýa-da aldatylýarlar. Ýa-da gorkudanmy, ýa jahyllikdenmi? Tamam, öň hak halkymyzyň günäsi däldi belki. Çünki garaşsyz we bitarap bolanymyzda gaza we towa biziň adalatymyzy, hakymyzy, söz azatlygymyzy satyn aldylar. Ýa şu wagtky döwürde daşary ýurtlary görübem işläp gulçulyk azap içinde ýaşap oýanasymyz gelmeýär gynansakda. Hany türkmeniň ruhy biz ýuwaş ýuwaş ýitýäs. Ýurdumyzda demokrasiýa bar diýe bizi edara edenler demokrasiýa ýalňyş düşünipdirler. Hökümete öz özlerini saýlap getirilýärler. Bumy siziň demokrasiýa düşünjäňiz? Watandaş hakykat aýtsa, ony watan haýyny, ýurdy masgara etýäňiz, dönük diýip peçatlaýarlar. Bolýa. Hökümet öz saltanatyny goramak üçin bu sözleri belki aýdyp biler, ony bilýäs. Ýa biz, biz bize dönük diýmegimizi hiç düşünip bilemok. Dünýädäki de demokratik ýurtlara bir seredeliň. Akyl saglygy ýerinde bolan her bir ynsan biler. Haýsy ýurtda aktiwist diýip halkyň we ýurduň bähbidine hyzmat edip zähmet çekenlere dönük diýilýär? Muny bir düşüniň. Biz watan bilen bize hüküm edenleriň tapawudyny bilýäsmikäk diýýän. Hakyky dönük ýurduň we halkyň hakyny iýenlerdigini bilme wagty entegem gelmedimi? Eý halkym, oýan indi, güneş sen oýansaň doljakdyr. Saglyjakla galyň.